Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Men Cuma Sapar Türkmen. Bugün nesibetse köp adamların soran sorularına cevap bolýar. Türkmenistanda nädip miting etmeli? Mitingde näil hareket etmeli? Nädip Türkmenistanyň prezidentini aýryp ýerine demokratiýalyk ýol bilen täze prezident saýlamaly? Nädip gansız, uruşsuz hiç kimin burnuna kanatmazdan Gurbanguly Berdimuhammedowy işten ayırmaly diýen soralara jogap bolýar. Miting hakkında bolýar. İnşallah. Türkmenistanyň adamlary, kahramanlary, batyrlary ýakynda Türkmenistanda miting boljak boldy. Bu gowzat. Özü hemme demokratiýalyk döwletlerde miting geçirilýär. Mitinglere ruhsat bar. Parahatçylyk, dinçlik, gansız, uruşsuz mitinglere ruhsat bar. Miting protestlaryň özür belli maksady bolýar da. Türkmenistandaky boljak mitingin maksady näme? Birinji maksady Türkmenistanyň prezidentini Gurbanguly Berdimuhammedowy aýryp ýerine saýlaw ýoly bilen täze prezident saýlamaklyk. Özü Türkmenistanyň hem kanunlarynda proteste geçirmäge, miting geçirmäge ruhsatlar bar diýip goýulan. Ýöne ruhsat bermeýär bar bilen. Şonuň üçin ruhsat aljak diýip wagtyňyzy geçirip oturmaň. Barny ruhsat bermeýär. Şonuň üçin ruhsat almazdan hareket edilýär. Mitinge çykjak adamlar şu saatlar gowy bilmesi gerekki, birinji ýerde Türkmenistanyň ýaşlary, Türkmenistanyň batyrlary, gahramanlary jemlenişmäni, birleşmäni, toparlanmany hemde bir adamy diňläp hareket etmäni öwrenmesi gerek mitingde. Şoň ýene bir zady bilip almak gerekki, Türkmenistanyň prezidentini Gurbanguly Berdimuhammedowy häzir gorýan organlar, silavikler, güç işledici organlar 3 bölekden ibaret bolup durýar da. Birinjileri şu bizim bildik polisiýa diýe ýa-da milisiýa diýerler. İkincisi wayenliler. Üçüncüsü meheme, owa sewet ýa-da hakimler, şonda şugulçylar bolup hareket edýärler, olar işleýärler. Eger mitinge çykan adamlaryň sany 5000-den az bolsa, onu hökümet olary izne gaýtarmaga, korkuzmaga, ürküzmäge, wagda berip, ant içip olar dagatmaga hareket edýär. Hem de aýdýar ki, näme problemiňiz bar? Özümüz prezidente aýdys. Näme problemiňiz bar? Özümüz çözüp beres diýip ýalandan sizler izine gaýtarmaga. Ya olmasa da bolupdyr bugün miting geçirmäň, aýyň palany güni miting geçiriň. Şoň ruhsat berilýär. Ruhsat diýip ýalandan kagyzam sizlere bermekligi mümkin. Şonda aldanyp kalmaň, o zatlar bolmaýar. Mitinge çykandan sonra iza gaýtmak bolmaýar. Iza gaýtsaňyz juda hata bolýar. Bizim halkymız juda sagda da, şoň üçin mitinge çykmalysyna çykýar da, ýöne mitingde näme etmelisini, nädip dowam etdirip gitmesini bilmeýär. Şonuň üçin häzir men size aýtyp berjek ki, mitingdäki etmeli hareketler nädip hareket edilýär, näme zatlara dikkat etmeli. Şu zatlar bir sizlere bir sada dili bilen aýtyp bereň size. Ýatlap alyňlar, diňläp alyňlar, ýazyp alyňlar inşallah. Şu mitinge çykandan sonra adamlar özüniň talaplaryny aýdyp, sabr edip, korkmazdan, ürkmezden, alwyramazdan, gaharlanmazdan, sögülmezden durulýar. Şu Gurbanguly Berdimuhammedowyň istifa etmesini, şu çykyp gitmesini Türkmenistanyň kanunlaryna şoňa barakelligini talap edip durulýar. Eger mitinge çykan adamlaryň sany 5000-den köp bolsa, 8000, 10.000 adam bolsa, onda Türkmenistanyň organlary, silavikleri 3'e bölünüp gidýär. 3'e bölünüp gidýär. Birinjileri mert oglanlar, halal oglanlar. Bular halk götürülen mahalyna birden sırazy näme diýär? Halk tarafa geçip alýar. Aýdyk ki, men halkymy satmaýan, milletimi satmaýan, dinimi, dilimi satmaýan näde halk tarafa geçip gidýär bular. Mertler bolýar şoňa. Hemme wagtda bar. Häzirem bar şoňa Türkmenistanda halal işleýän, ata-babasy belli bolan oglanlar bar. İkinci bölek gorkaklar bolýar. Gorkup halk köpürlü bererse
Qorkuya da halk tarafa geçip gidiyor. Çünkü adamın canı şirin mi oluyor da, mung bolsa da. Üçüncü bölegi galiye bu cinayetkar toporlar, cinayet işlen orgunlaqı, hasatan yukarı vazifadakiler kolay geçmiyor. Halk tarafa. Çünkü geçse cinayetleri var. Näme bolar hadip, olar hem korkuyor. Halk son bize problem olmaz mı hadip. Geçmeyin ise halk götürülüp bari oylanıyor da buların hem iki çıkalıgası galiye. Ya kaçıp gidiyor Qurbanqulu bilen birlikte, ya olmasa näme Qurbanqulu'yu tutup vermeli. Şunu bilip alыңlar. Şoňa hiç gaýgadyp oturmaň. Halk 8 000 10 000 adam köçe çyksa boldy. Qurbanqulu'nun ýanyna durarlar özleri. İki bölünip gidiyor da halk tarafa geçecekler. Halk tarafa geçiyor. Qurbanqulu'nun ýanyna galjaklar. Qurbanqulu'nun ýanyna galýar. Türkmenistanyň taryhynda hem öňe şu mendeş protestler, demonstrasiýalar, mitingler bolan. Mesela 95-nji ýyllarda ýalňyşmasam, şu Aşgabatda Hitrovkada bolan. 1500 adam çıkan. Ya olmasa Qazaqjokda da bolan bilen bolsaňyzlar. Adamlar çıkan. Ýöne bularyň sadalygy şu ýerde bolan ki, bulara hakimiyet golay aldap buldap and içip bulara izne gaýtaryp goýup beren. Boldy, vay problemler muny çözüp berýäs. Biz hem türkmen, biz hem musulman. Biz hem siziň ýanyňyzda, biz hem halk bilen bulary aldap goýup berende, soň bularyň baryny toparlap kafirlerini qamap, kafirlerini öldürüp, kafirlerini azap berip soň galmaz etip taşlady. Eger şu ýakyndaky boljak mitingde hem şu medeş hatalara düşmäň, aldanyp galmaň, hakimiýetiň sözüni hiç dinlemäň, hiç kim dinlemäň, diňe özüň lideriňe, özüň şu mitingçileri dinlep hereket etmek gerek. Eger şu çykjak miting hem eger şeýdip pulu zada ya olmasa wadalara aldanyp galsaňyzlar, ýene 20-30 ýyl galyp gidýäňizler. Şoň üçin halkym dikkat edeliň. Qurbanqulu Berdimuhammed gitse boldy, pulam bolýar, malam bolýar, hemme zat bolýar inşallah. Hemme zatlar sizlere özü taze bolan prezident, saýlaw ýolu bilen prezident hemmeňizde şu kahramanlara, batyrlara ömrüne ýetjek, bala çagasyna ýetjek mal, mülk adawyra hemme zatyňyzy berýär. Mitinge barallar, mitinge çıkan adamlar şol ýerde, mesela mitinge çykdyňa, mesela oblastlarda bolsun ýa bolmasa şu paýtagtda çyksaňyzlar, näme bir ýere jemlenişip, ştab gurup alyp, şu ýerde özüňize bir lider saýlap alyp, şu adamlaryň içine geplen adamlaryň bir akylly adamy saýlap, ýürekli adam saýlap, şonuň gefini dowam ettirip ýanyna goşulyşyp durmaly. Mesela çıkandan sonra, mitinge çıkandan sonra 3 gün mü galyp gidilýär daşarda, bir hafta mı galyp gidilýär, şoň üçin çıkan ýerleriňizden biraz dikkat etmek gerek. Mesela baran ýeriňiz adamla toparlandy, suw barmy, kölege barmy, tuvalet problem dälmi? Şu zatlaryna da dikkat etmek gerek mitinge çıkan adamlar. Çünkü gerekli zatlar da bular şu ýerde. Indi içeride şeýdip miting bolup duran mahalda daşarda opozisiýa şu muhalefet özleri koordinasiýany sowet kurup bütün dünýäge habar bermesi gerek. Pasolstwolara, ona, insan hukuklaryna, şoňa daşar döwletlere habar berilýär ki, aýdylýar. Türkmenistanda miting boldy, şoňa kömek edin, şonu hökümet atyp taşlamasyn, öldürüp taşlamasyn, halk özüniň talaplaryny aýdyp çykdy diýip habarlandyrýar. Şoň hiç gaýgadyp oturmaň. Türkmenistanda adamlar mitinge çyksa, bütün dünýä özü habardar bolýar. Çünki o ýerde pasolstwolar bar. Hasatan Türkmenistanda onun ştaplary, zatlary bolmasy gerek. Şu daşardaky mitingçiler, daşardaky opozisiýa liderleriň etmeli işi. Şoň üçin daşardakylar hem juda важный. Koordinasiýany sowet kurmasy. Indi maşallah bu işi bizim opozisiýalar öz koordinasiýany sowet kurup goýdurlar öňden. Belarusiýada dünkü gün kurdular. Şoň üçin opozisiýa da gerek, muhalefet hem gerek, lider hem gerek, koordinasiýany soweta dım gerek inşallah. Egerde polisiýalar gelip şu adamlar, şu mitingçileri 5-6 adam alyp gitse, şu ýerdäki ştab başlygy, şu mitingi upravlýat etip duran akıllı lider ağalarımız ya ecekelerimiz, şu ýerde kim baş bolsa 400-500 adamı goýup berýärdi. Şu alyp giden adamlaryny, polisiýa alyp giden adamlaryny näme çykarmaly baryp. Çykarylmaly. Mesela geldi de 5-6 sanagyny alyp gitdi polisiýa. Şonu
400-500 adam cem bolup barıp şu polisiya düşeni, şu polisiyanı oraq almalı, ya prokuratura alkısa şu prokuratura oraq alıp şonu çıkarmasını talep etmeli. Miting wagtynda miting başlat diýelim. Miting gidip dur. Sen öýüňe ya bolmasa bir ýere gidip kalmaň, aýrylyp kalmaň. Tek bolup kalmaň. Şu gruppa bolup keziňler. Çünki eger öýüňe gidip kalsaň, men çay içip geleň, barıp bir suwa düşüp geleň diýseň, öýüňe baran ýerine toparlap alyp gidesen, şo ýerden tutup giderler. Eger öýüňe barsaňam seni bilen biziň enatalar näme? Jan oğlum mitinge çykma dip özü enataň özü tutup ayagyny baglap goýmakdan hem gaýtmaýar biziňkiler. Şoň üçin mitinge çykdyňyzmy, iziňize gaýtmaň, toparlanmaň, ýa bolmasa gaçyp gitmäň. Miting bolupdy, görseň polisiýalar köpelip başlady. Birde ýarymlary aňyrdan gelen polisiýalaram ýokary pustoy patron atdy birde ýarym dälleri. Gorkup gaçyp gitmäňler. Öz şeýti korkuj jok bol, aňyrdan gelen polisiýalaram, gurban bolan gitlerim, şo pustoy patronlary atyp, taşles dip, ýa bolmasa aňyrdan gelen polisiýalaryň içinde şo mes spesial adamlar bolýar, gelip urýar özü provokasiýa etmek üçin. Sizler ona alınmaň, berilmäň, ýa bolmasa da gaçyp gitmäň. Eger gaçyp gitseňiz, Allah korusun, miting taşlap gaçyp gitdiň, barlaryň bir-iki günden soňra sen öýüňe polisiýa meheme gelip tutup alyp gidýär seni. Alyp gidip sutlap basyp goýberýär. Sen aýtsaň ki, men sövmedim, men diňe bardym, gyzyk gördüm. Diýseň hem barlaryň sana dinlemeseň boýnuňa ýyl basyp goýberýär. Çünki konstitusiýanyň düzüme garşy çykdygyny, ýani madde bilen basyp goýberýär, şo owadan epede öldürüp goýberýär. Şoň üçin eýle ýapmaň, mitinge çykdyňyzmy boldy. Siz hak ýoldasyňyz, halal ýoldasyňyz, hak bilen bir boluňlar. Şunu bilip alıňlar. Şu talap etip durup bereňizler şo. Gurban bolan gitmesini, hemde adamlar daşardan köpelip bar bermeli şo ýerlere, jemlenşip bermeli. Näçe köp bolsa şonça köp bolýar inşallah. Bunu düşündüňizler inşallah ha, şeýtip miting etmesini. Inni bir saatma mümkin abd gowda, ýöne adamlar nätip toparlaýas, nätip biz çykýas diýse, men inşallah matematik miting nätip edilýär diýeni soragyna jogap bereň. Nätip adamlar toparlanýar. Nätip birleşmeli, nätip adamları oyatmaly, bizim dilimizde aýtsak. Mesela bizler dost hereketi bolarak halkymyz bilen Türkmenistanyň halk hereketi mäz hereket etdiňini aýtdy. Şolar hem aýtypdy miting hakynda maşallah. Özü bizim tarihimizde hem miting bolan şolmaýar. Ady miting däldi, düşmana garşy hereket ederler. Mesela tarihte Köktürklerde atamız Kutluk Han, İlteriş Han hem şeýtip adamlar toparlan. Nädip? Her bir adam özüne ýakyn adamlardan toparlaýar. Özüne ýakyn bolan agasy bolsun, inisi bolsun, aýaly bolsun, ýa bolmasa daýysy, ýegeni, amjasynyň oglary, duwaradnoýlar, gewler bolsun, özüne ýakyn adamlar toparlap, birleşip, köpelip, näme diýär? Hereket edýär. Şonu Kutluk Hanım şeýdip özüne ýakyn bolan adamlary toparlap, şoň diktatora garşy, zalyma garşy hereket eden. Bu herekete Bozkurt hereketi, ýa bolmasa näme? Köktürklerde Kökböri, ýa bolmasa da Kara Kaskır diýip aýdylýar muň adyna. Şu tarihte eden, Köktürklerde eden Kutluk Han, İlteriş Han eden. Çünki öz ýakyn adamlaryň, aga inileriň, daýy ýegerleriň seni satmaýar da. Emmani uzak tanış bolan agalar, ýakyn bolmady agaýlary çağırıp bolmaýar bu herekete. Mesela sen jemlenşek bolupdyň, diň özüňe ýakyn bolan agaýlar çağırýar. Aga iniňi, doganyňy, gardaşyňy, daýy ýegeniňi, çykalaryňy, gewleriňi çağırýar. Ýakyn bolmadyk agaýlaryň çağıryp bilmeýär. Bilýär, bar bilen mitingde görüşüp beren öňe şu gizli herekete çağırylýar. Mesela bir saýtýar ki, meniň klassdaşym, owdaşym, armenskim, tiredeşim, taýpadaşym, ziyomum dip mitinge çykýas. Ýakynda hereket edýäs dip aýdylmaýar. Çünki satyp goýmaklar mümkin. Häzir görtüň türkmeniň içinde hem satkylar köpelip başlady. Hani bir saýtma mümkin da, hani agaň iniň daýy ýegeriň satmazmy sen diýseň, inni eger daýy ýegen satsa, agyny satsa, onda bu dünýede ýaşap oturmak gerek däl da. Onda bu dünýede şu gul bolup gezip bermeli. Bu dünýede onda näme? Daýy ýegeniň öz agynyň sen satsa, onda bu dünýede ýok bolup gidip bermeli. Onda bir millet geregi ýok onda. Bu türkmenlik ýaşap bermek gerek däl. Eger agynyň daýy ýegeniň sen satsa. Şoň üçin bir herekete, şu bolja herekete birinjilerden bolup özüne ýakyn bolan agaýlaryny çağırýar. Mesela bir aktivist özünün yakınlarından 10 adam toparlasa 10 maşı oluyor.
Eğer şu 10 adam yana 10 maçta burada sen 100 başı bolýan. İnşallah. Şeydip mitinge çıkanlar özüň demokratiýalyk hak hukuklaryny talap etmek hakkında düşündürýän, aýdýan, şeýdip bir bolalyň, beraber bolalyň, şeýdip zalymy aýralyň diýip hereket edilýär. Hemem haýsy bir lider mesela şu içinde haýsy bir lider şu mitingde bolsa hemme şu adamlar dinläp öwrenmeli. Şu aýdylan mahaldan gowy pikirleşse şonu dinläp alyp şu hereket etmeli. Halk bilen birlikde hereket etmesi gerek. Şu mitingdäki lider hem. Hemem Muhammed Peygamber hem şeyle yolu saylap alan mesela. Kur'an'da öz Allah Azze ve Celle aýdýar ki, mümin musulmanlara Muhammed Aleyhisselam aýdýar ki, Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhel muddessir diye. Ey elbisesine, donuna, libasına oranyp yatan zat diye. Muhammed Aleyhisselam şu donuna oranyp yataýaka Allah Azze ve Celle şey diýip hitap etdi ki, kum fe enzir. Yerinden tur ve halkına duydur, halkına yetir, halkına düşündür diye Allah'ım. Muhammed Aleyhisselam'a düşündüren. Muhammed Aleyhisselam, ya Habibim, ey Peygamberim, yerinden tur, oranyp yatma. Tur yerinden tur, halkına düşündür, milletine düşündür. Dip aýdan. Şoň üçin biz hem yatıvermezden, başımıza oranyp yatıvermezden, yerimizden turup näme? Muhammed Aleyhisselam'ın ýoluny, ata-babamyzyň ýoluny dowam etdirmemiz gerek. Ondan sonra Muhammed Aleyhisselam turup özüne yakın bolan adamlardan davet etip başlan. Mesela birincilerden bolup Hazreti Hadice enemize, sonra Hazreti Ali'ye, sonra Zeyd bin Haris davet edip harekete başlan. Bir adamdan başlan İslam dini. Hazır 2 milyar musulman var gözü. Şoň üçin biz hem öz ýakynlarymyzdan başlap harekete, mitinglere çıkıp başlasak köpelik gidiýär, Allah öz bereket berýär. Hemen soň Allah Azze ve Celle aýtdy ki, ýene hem aýtdy ki, ve enzir aşiratekel akrabin dedi. Yakın bolan karındaşlarını ama yakın bolan karındaşlarına düşündür. Anlat diýip hem ama Kur'an indirdi. Görem Kur'an-ı Kerimde de birincilerden muhap yakınlarına, özüne yakın kan kardeşlerine, ağa enine doğan yarlarına näme dilen eken, düşündürülen eken çağırdı. Cüneyt hanım şeytti. Özüne yakın bolan adamları, özüne iň yakın bolan ağaylaryň içine birinci ham boldy, soň Cüneyt ham bolup harekete başlady elhamdülillah. Hemen şu miting gitdi, şu talaplary näme etmeli? Gurbanuly Berdimuhammedow gitsin, yerine demokratiýa ýoly bilen prezident getirjek diýip hareket edilýär da. Şu mitingin içinde birisi geldi de aýtdy ki, boldy diýdi, durun diýdi. Mesela Gurbanulyň özüne gelip gepleşip bilmeýär halk bilen. Şoň öz bulyny goýup berýär. Geldi de aýtdy ki, Gurbanuly Berdimuhammedow işten gitdi, yerine başka bir adam boldy. Daway, siz iziňize gaýdyň diýse de gaýdylmaýar. Çünkü Gurbanuly Berdimuhammedow önemi yok da. Mesela televizyona çıkarttı aýtdy ki, televizyona çıkıp watana gepletdi. Men halkym pensiýa çykdym, ýagdadım, yerime palançy boldy prezident diye. Ondan sonra sen öýüňe gaýtyp gittin. Ertesi gün çykdy da aýtdy ki, men işi goýjakdym, men prezidentlikden gitjekdim da, ýöne şu ýaşyrylar maňa haýyş etdi, ýene men gaýtyp geldim, gaýtyp geliberýär bu namyssız. Şoň üçin izine aýtmaýan, çykdyňmy? Gurbanuly Berdimuhammedow işten gitdi. Ýalmasa gaçyp gitdi. İmkany bolsa munyň diýerligine tutmak gerek, tutup kalmak gerek. Çünkü jena jogapkärligi çekmeli. Indi bu gaçyp gidýär belli be. Çünkü pulu var, mal mülki var. Gaçyp da gümün çekip gaçyp gidýär be. Çünkü gaçyp gidenden sonra onu getirip bolmaýar da o ýandan. Indi adam öldürüp gaçyp gitse, şu mitinge çıkanlara prikaz berip öldürdük, bir kişini öldürtüp gaçyp gitse, ondan bunu getirmek imkanı var aňyrdan. Tutup gelme. Ýöne bu Gurbanuly bilýär ki, süpbetide vertolyotdan menede gaçyp gidýär, bunu getirip bilmeýän soň. İznak kalalarım aýtyp durýar, şu Gurbanuly Berdimuhammedow milyar dollary oğurlap gitdi dip, belki oğurlarym şonuň üstüne ýükläp goýberýär, bularym kutulmak ýollaryny edýär. Şoň meýleşde Gurbanuly Berdimuhammedow işten gideni bilenem, yerine täze prezident geldi diýelim, otursa da dagal gitmeli däl. Näme talap etmeli? Daşardaky kesip beren muhalifaty aktivistleri halky içeri aldırmak gerek. Mesela miting gitdi, Gurbanuly Berdimuhammedow işten çykdy ya gaçyp gitdi. Yerine özü Prohadnoy upravleniýa testi bolýar. Wagtlança hökümet düzülýär da. Hökümet düzüldi. Aýtdy ki, men alyp barýas, biz alyp barýas diýdi bir adam. Sen aýdyn ki, görüň, bolupdyr, sen alyp bar, ýöne daşardaky muhalifatlar gaýtyp gelsin, aktivistler gaýtyp gelsin, jurnalistler emin erkin bolsun diýip srazy aýdyp, şu daşardaky
muhalifatdaki lidermen diýenleri, hereketdägi diýen adamlaryň hemmesi gaýtyp gelmesi gerek hökümete. Şonu talap edýän. Ondan sonra hemme gaýtyp gelýär, içeri girýär, ondan sonra assaýwaş halk näme dagap başlaýar öýle-öýlüne. Eger sen Gurbanguly Muhammed kaçıp gitdi, ýa-bolmasa wezipesini terk etdi, taze prezident boldy diýse, taze prezidentim boldy, sizler öýleniňize gidip beriňiz. Men özüm beýan dowam etdirýän diýse, sen öýleniňe gidip kalsaň, taze gelen prezidentim şu Gurbangulyň ýakyn adamlar bolýar da, bu ýene muhalifata ruhsat bermeýär, ýene söz erkinligine ruhsat bermeýär, ýene gepleseň seni terörist, ekstremist diýip gamak goýbermekligi mümkin. Şoň üçin adamlar bir köçe çykdymy, Gurbanguly Muhammed kaçıp gitse de, ölüp kalsa da, işinden pensiya çıkıp gitse de durup şu wagtlança hökümet düzülýär, partiýalar registrasiýa edilýär, daşardaky muhalifatda kesip beren şu opozisiýadagylar, liderler hemmeler içeri gaýtyp gelýär. Ondan sonra halk assaýwaş näme dagap başlaýar. Hem şu içeride miting bolan mahalynda miting gitip başlady. Mesela erti miting göterilip halk daşardaky haýsy döwletde bolsa bolsun mesela Türkmenistan daşarysynda bolan, Türkiýede bolsun, Rossiýada, Amerikada daşarda kesip beren halk şu döwletiň nämesine prezidentine abraşan etmeligi toparlan. Bizi öýümüze, ýurdumuza goýup bermesi gerek. Şonda mesela Türkiýedäki halk 2 milyon halk aýaklanyp biz öýümüze gitjek diýip Türkiýe prezidentine ýa Rossiýa prezidentine talap goýuyor. Şeýdip sırazy ýurda gitmeleri gerek. Çünkü watanna hereket bolsa, watanna miting bolsa daşarda gezip bermeliler. Şonu bütün dünýäge düşündirmek gerek, bütün dünýäniň medialarına, jurnalistlerine habarlandırmak gerek, bütün dünýäniň şu Türkmenistanaky pasolstwolaryna da habar berilýär. Bular halkyň arasına girip urşsuz, gansız inşallah Gurbanguly Muhammedowy indirmek ýollarynyň birisi şody. Şoň üçin halkym birinjilerden bolup bu niýet, alhamdulillah. Niýet edinki gansız, urşsuz demokratik ýol bilen Gurbanguly Muhammedowy işinden gidermek. Bu gowzat. Hemem özüňe ýakyn bolan agaýlaryňdan, dogan garnaşyňdan, ýegerleriňden başlayan, çağırıp toparlanıp başlayan. Ýediyatdan soň birinji öz agaýlaryňy toparlap başlayan, ondan sonra hereket bolýar inşallah ýakynda. Bu boljak miting, Türkmenistana boljak miting elbetde ruhsat bermeýär. Buny hiç kime aýtmazdan, bildirmezden inşallah çykylýar. Ýakynda inşallah şu herekete Türkmenistana boljak herekete ýene hem gowy edip düşündirip aýdys. İnşallah ýakynda kime telefon etmeli, kimden habar almaly hakynda hem telefon nomerleri zatlary inşallah aýdys. İnşallah. Şoň üçin şu liderler bilen hem şu opozisiýa bilen hem özüňiz habara geçiň, siýaza geçiň, düşündüriň mende palan adam bar, mende 1000 adam bar, mende 2000 adam bar, mende 1 adam bar, mende 2 adam bar diýip hem telefon etip inşallah aýdarsyňızlar. Düşündirip bilen bolsam, gysga bolsa da şu sada dili bilen inşallah düşündirip berdim. Ýene hem aýdys inşallah. Rabbil alamin jumaňyz mübarek bolsun. İnşallah cuma namazyny hem dua edin. Türkmenistanda inşallah täze özümizin milletimizden bolan, öz dinimizden bolan halal prezidentini inşallah saýlýas. Bu dünýede, gysga dünýede emin erkin ýaşap geçes. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.